Soňky 20 günüň dowamında paýtagy Taşgabatyň ençeme etrafynda subsidiýelenen adyk önümleriniň öýlere paýlanyşy kadaly görnüşde amala aşyrylyp başlandy. Mundan öň towuk eti, ýumurtga, şeker we ösümlik ýagy ýaly adyk önümleri aýda bir ýa-da 2 gedek ýaşaýjylara paýlanýardy. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatlaryna görä, şu günler paýtagyň häkimetleri döwletiň subsidiýelenen bahadan satýan adyk önümlerini her 10 günde bir gedek ýaşaýjylaryň öýlerine paýlaýarlar. Adyň kadaly paýlanýandygyna paýtagtyň 1-nji, 9-njy, 10-njy, 11-nji we 30-njy etrapçalarynda şeýlede parahat 1, 2, 3, 4, 5 we 7-nji etrapçalarynda synlasa bolýar. Subsidiýelenen adyk önümleri değişiklikde bellenen günlerde etrapçalara eltilýär. Ulaglardaky işgärler adygy almana çykmadyk ýaşaýjylara jaň edip öz adyk paýlaryny alyp gitmegi soraýarlar. Habarçymyzyň maglumatyna görä, olaryň elinde özlerine degişli etrapçalaryň ýaşaýjylarynyň sanawy bolup, olar adyk paýyny satyn alan raýatlardan şol sanawa gol çekmegi hem talap edýärler. Bir hojalyga köplenç adam sanyna garamazdan 2-3 tany towuk budundan, 1 litr ösümlik ýagyndan we 1 kilogram şekerden ibaret adyk paýy 55-65 manat aralygynda satylýar. Bu pulun 18 manady ösümlik ýagy, 9 manady şeker, agramyna görä 25-35 manady towuk buduna we 3 manady ýol hyzmaty üçin alynýar. Hususy dukanlarda 1 litr ösümlik ýagy 60-65 manatdan, şeker 22-26 manatdan bahalanýar. Ýatlasak döwlet dukanlarynyň öňünde emele gelýän uly nowatlary aradan aýyrmak taýlalarynyň çäginde häkimetler maýyň başlarında Türkmen paýtagtynda subsidiýelenen iýmit önümleriniň öýlere eltilip berilmegini ýola goýdy. Häkimetler ilk başta hepdede bir gedek iýmit paýlanylmagyny ýola goýmaga synanyşdylar. Ýöne yerli ýaşaýjylar adyk önümleriniň kadasyz paýlanýandygyny, may we iýun aýlarynyň dowamında paýtagtyň köp etrafynda bar ýok 2 gedek adyk paýlanandygyny aýdypdylar. Öňler ulaglar anyk bir günde gelmeýärdi. Şol sebäpde öýünde bolmadyk adamlar adyk paýlaryny satyn alyp bilmeýärdiler. Şeýlelik bilen olar adyksyz galýardy. Ýaşaýjylar indi bu ulaglaryň haýsy günlerde gelýändigini özlerine belläp goýýarlar we şol güni öýde boljak bolýarlar diýip efirde adynyň üýtgedilip merjen diýilip tutulmagyny soran Aşgabatly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Häzirki wagtda adyk paýlary ýaşaýjylaryň öýlerine eltip bermek düzgüni Aşgabatda we iýulyň ortalaryndan bäri Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde dowam edýär. Adyň çäkli görnüşlerinden we sanyndan ibaret iýmit paýyna girýän önümler towuk budy, ösümlik ýagy, şeker we ýumurtga subsidiýelenen bahadan satylýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar, işsizlik, hususy söwda nokatlarynaky aşa gymmat bahalar maşgalalary subsidiýelenen önümlere garaşly goýýar. Käte bazar bahasynaky beýleki has gymmat önümler döwlet bahasynaky önümleriň gapdalyndan goşulyp mejburi ýüklenýär. Subsidiýelenen adyk önümleri güzeran eklenji bar ha kynlaşýan köp maşgala uly kömek bolýar. Ýöne häkimetleriň goşudurnak içinde bu sahylygynyň ýagny adyň kadaly paýlanşynyň haçana çenli dowam etjegi belli däl diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy.